Türkmenistanda gurak gelen ýylyň we owa hujuluk pudugundaky dowam eden meseleleriň şol sandy suw yetmezçiliginiň arasynda lewapda ýygynalan paxtanyň çygydynyň ýag bermek derejesi 80% töweregi pese gaçdy. Azatlygy bu barada maglumat beren ýerli ýag zawodynyň hünärmeni munyň netijesinde onsuz hem gytgaryda öwrülen paxta ýagynyň dukan tekçilerinden düýbünde ýitendigini belledi. Lewawyň Farab etrawynyň 40 ýaşlaryndaky ýaşaýjysy Zylýha ýem inçime aýtywyrg wagt bäri döwlet tarapyndan berilen subsidiýalenen ýagny paýok haritlarynyň arasyndan ýerli paxta ýagynyň dogly ýitendigini aýdýar. Paxta ýagyny soňky edek mundan 5 ay ozalyp aýladylar. Yerli paxta hasalynyň harmana tawşyrylanyndan bäri 2 ay çemesi wagtyň geçendigine garamazdan paýok önümleriniň arasyna paxta ýagy henüz hem ýok. Dip iki çağanyň ejesi Zylýha belledi. Ol barha ýitileşen ykdysady çökgünlüğüň we azykyçylygynyň arasynda döwlet tarapyndan degişdirlikde ardan bahadyn berilen iýmit önümlerini dogly garaşly galýandyklaryna hem sözüne goşdy. Paxta ýagynyň 1 litri döwlet dukanlarynda 3,5 manatdan satylýardy. Faraban hususy dukanlarynda şol bir ýagyň bahasy 80 manat, Darganatada 88 manat, Kerkide bolsa 90 manatdan hem geçýär. Bu narxlar biziň güýç ýeterimizden hasyly. Onsuz hem elmydama ýarym aç ýagdaýda iýmetlenýäris. Dip zähmet haky 1300 manata barabar bolan Zylýha 7-nji oktýabrda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Bu ağırlıkda Türkmenistan'daki dowam eden ykdysady krizisi, azyk-gytçylygyny we gymmatçylygyny boyun almayan Türkmen häkimetleri we media teristleri lewapda ýerli paxta ýagynyň eýem ýarym ýyl töweregi paýlanmaýandygyna hem düşündürüş bermeýärler. Emma Azatlyň habarçysy bilen anonimik şertinde söhbetdeş bolan Lewawyň ýag zawodynyň hünärmeni muny bu ýyl ýygnalan paxtanyň çygydynyň hiliniň juda yaramazdygy bilen düşündirdi. Bu ýyl paxta çygydynyň ozalkylardan tapawutlykda diňe 20% töweregi ýag alyp bolýar. Bu ýagdaýlary anyklamak üçin paxta çygydyny Aşgabatda barlygy uğratdyk. Şeýle-de owa hujuluk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň bilermenlerini çağırdyk. Entek belli netije ýok. Emma görnüşinden howanyň gurak gelmegi we suw ýetmezçiligi paxta çygydynyň hiline hem yaramaz täsir ýetiripdir diýip adynyň eferde üýtgedilip mergen diýilip tutulmagyny soran hünärmen belledi. Şol bir wagtda ol Aşgabatda bu ýagdaýlar barada habarly edenlerinden soň vilayet häkimliginiň resmiýetleri bilen dartgynly ýagdaýlaryň dörendigine hem nyktady. Häkimligiň işgärleri, siz näme bular ýaly yaramaz maglumatlar barada Aşgabatda habarly etmeli däldigini bilmeýärsiňizmi diýip üstümize henkirdiler. Vilayet resmiýetleri özlerinden gorkýarlar. Egerde biz habar bermesek, onda bar güne zawodyň işgärleriniň üstüne atylýar. Geçen we şu ýylyň dowamında zawodyň 6 ýol başçysy üýtgedildi. Aşgabat resmiýetleri tapşyrylan çygydyň tonnasyna laýyklykda ýagyň öndürilmändigini aýdyp, her gezek ýol başçylary döwlet imlägini öz hasabyna geçirmekde aýplap türmäge basdylar diýip ýerli ýag zawodynyň hünärmeni mergen belledi. Ýatlatsak, Azatlyk soňky ýyllarda Lewapda baş prokuraturynyň hem-de ýokary gözükçilik idarasynyň derňewçileriniň gatnaşmagynda türli senagat kärhanalaryny, şol sanda ýag zawodlarynda hem giňgerimli derňew işleriniň geçirilendigini, munyň netijesinde ençe resmiýetiniň hem tutsak edilendigini habar beripdi. Galy berse-de ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Lewap vilayet häkimliginden we degişli ýag kärhanalaryndan resmi ýagdaýda maglumat almak başartmady. Bu ýagdaýlaryň fonunda Faraply Zylýha her gündan bilen ardan paxta ýagynyň gaýtadan satylyp başlanmagy umydynda döwlet dukanlarynyň öňünde nowatda durýar. Şol bir wagtda Azatlyň marda habarçysy ýurdun günorta vilayetlerinde hem azyk-gytçylygynyň gün saýyn erwetleşýändigini, emma 6-njy oktýabrda hatyry gününde döwlet dukanlarynda çöregiň gyýtgy wagtly kim bolsa nowatda duran ählikse ýeter ýaly mukdarda satylandygyny aýtdy. Adatça döwlet dukanlary daňdan saat 6:30 aralygynda 2 manatlyk çöregi adam başyna 2 sanasyny satýardylar. Hatyry güni diýip çöregi saat 10-a çelini satdylar. Emma satyjylar onuň bahasyny 2,5 manada çelini artdyrdylar diýip marly ýaşaýjylaryň biri 7-nji oktýabrda gurrun berdi.